Esenlikler, ildeşler. Halmurada hoş geldiniz. Garaşılan vakti gelip yetti sonunda. Sağ ol. Sağ için Umida Hanım bağışla barınızına vaktına gelip bilmedim. O Garaşan'ın bilyen yönümene katı köp işli bolumsan hem yurtta derlim. Şuun kun senin hizmetinde näme soruluk bar bolsa ber benim jogap bereyim. Halmurada yadınızda bolsa ildeşlerim yadına düşedir. 2 ay mundan öň näçe kişilere bir näçe soraklar soradım. Garaşdym, 1 ay garaşdym, hiç bir jogap gelen ýok. Soň ikinji ýene bir sany video çekdim, ýene sorak berdim. Ýene näme jogap gelen ýok bulardan. Bular özüne türkmeniň hak hukukyny goraýjy diýerler. Yani Helsinki Fondunyň guramasynyň başlygy diýerler. Bular gara otursak, haýsy türkmeniň hak hukukyny goraýar? Yani bularyň jogap bermemesiniň sebepleri näme? Bizleri halky eskermeýärlermi? Şular hakynda, yani Helsinki Fondunyň aslında gelip çıkışı tarihi hakkında sizden sonra bir sorak hazırladım size, tayarladım. Şu hakkında, yani ben şu wagtda aýdyp geçtim. Sorama cevap vermeseniz, halka çıkıp cevap vermeseniz, bizlerin dedim, diri arşivimiz var dedim. Halmurat Söýünüp. Sizin için dedim şu ana çıkıp hem mezada faktlar bilen çıkıp görkezecek, çıkıp açacak dedim. Garaştık. 2 ayam geçti. Sebepler var bunun. Biraz garaşmalı bolduk. Sebepler çıkan için. Neydi size ekrana çıkardım bir gün. Ben size söz vereyim. Şu Helsinki Fond hakkında yine bir näçe soraklarım var. Şular hakkında sizi gürledeyim bir gün. Halmurata başlan. Sağ ol kardeşim. Umida bir Helsinki Fond bilmeden bunun öňýän tarihi var. Tarihi dokumentler böyle şuna çekmekçi işte. Hem meclini ekrana görkezden gerek bolsa kopyalarını son alıp koýuyor. Şu taýda görkezilen zatlar 2002-nji ýylyň ýaly iýul aýynda ýemede Awstriýanyň Wiena şäherine bütün şeýle opozisiýa deýişli adamlaryň duşy boldy. Şu taýda karar kabul etdik. Inniki duşlukda biz ýurda gitmeň ýollaryny aktarmaly we insanlaryň hak hukukyny goramak barada bir işler etmeli. Sebäp Niyaz o taýda adamlary bekanun terde basyp oturup tutup oturup odan depeden ýok diýe ýitirme diýe bu zatlar inleýän ýa-da adamlar ýok. Şoň üçin biz şu reali halkara guraman gatlaryna ýa içine bir gurama döretmeliyle netije geldi. Iýul aýy. Ondan şonu biz ahyrky netijede iýul ne häzir men çytlaryny aýdyp berýän Hasan bolanda. 5-nji noýabr 2002-nji ýyly staýda ýokasyny ýazyp duran. Emma hem dokumenti men sana uğrattım. Umida gerek bolsa şol çykyşlaryň aşagyna koy. Ene şu takym gatnaşypdyr, kimiň inisiatiwasy bilen döredilipdir, kim gol çekipdir, hemmejigi bar. Dige dokument bilen işlemeli. Arşivler ýanynda men şoň üçin aýtdym, ýurda barda arşivleri açap KGB'nkini. Ýöne bu KGB'ň arşiwi däl, şol döwürki opozisiýan arşiwi. Men bir da şükür edýän dadym, eger şükür etmeli bolsa, men 30 ýylly 35 ýyl eden işimiň kagyzlary ýazan datym, makalalar, beýlekler. Nähili waýdan onun mäşäl lokal karokko, her karokka magramy 20-30 kilo. O ýemede näme diýil baýdylýar. Taraýda goýumda o alyp gitdi. Aýdyp berip Jaýul bolsaň o takdir etdim bolu. Ýene bir karokka çykaýdy baktymda. Şolam halky bilen ýaly şu 30 ýyllardan şu dawa ýa bir şular ýa düşünşünizlik ýa-da halkyň bilesi gelejegi dörer diýen pikir bilen şular ýanmanlar.
Bunu hiç kim menden masa açsak adam yok. Hep hemmecigini götü boklu. Eden iyen bokunu bilýär. Ýöne Ufak arhy ine gorlu. Hawa bir fakty hiç asan görülen ýerime ýok. Ene şoň üçin şeýle. Eger ursat bersem onda men başlaýyn. Şol iýul aýyny oturduk, soň 4 ay geçti mi 5 ay yani iýulum awgust 4 ay hatapla sonra noýabra çellik. Ene noýabrda şo taýda ene iýulaka eden çykyşymy bileşik. Yani o kän näçe ol emmedi. Ýöne şo çağırış var ştada prava человека и проблем безопасности Туркменистана diye. 8-10 июня 2002 года. Ine 8-10 iyul. Ýadyda aşağına ne görüyor? Ne Helsinki buralmasının Viyana'da geçerim. Viyana'da Avstriyan paytahtı. Fakat men gatnaşandan biri Adot'un başlığı avdı kuruyor. Benim onurum masarı. Adot demek Birleşen Türkmen Oppozisyonu. Şu taýda karar kabul etdik. İşimizi devam ettirmeli. Yankı Bey, Şeyh Murat oppozisiýa çykandan soň öz başyna yankı döredipdi hereket. Şola bilen bir uğurda hareket etmeli ile netije gelini. Bu bolmady, onu soň tarihyny gatken bäde bolmadyk zatlar näme üçin? Kimden bolurmadygy? Ýöne o tükedi barny tutturly. Şol bolmady. Şaýda halkymyza aýtmak gerek. Men arzu edip gelen zadym şo halkymyzy ynjytmadyk üçin şolaň agyny birikdirjek bolup hemme taýyagy öz istimal etmeli. Hemme orunu hemme yerde hemme adamlaryň arasyna araçy bolmaly, hemme adamlary ýaraşyga çağırmaly, halkymyzyň, watanymyzyň, gelejegimiziň, ötün geçerlemizin hatyratyny gelin beýtip durmaly. Bar paýlaşyp bilmeýän zadyňyz bar bolsa öz aranyzda paýlaşyň. Menne wedipe dawasy ýok. Ýöne siz bir ulaşy gelin diýip eden hereket edip ömrüllah. Ýöne bular her biri näçe topar bolan her biri özüni Türkmenistanyň prezidenti ornuna gördi Niyazdan soňra. Onu hemmemiz düşünmeli. Ýöne şoň ornuny bular her biri prezident bolmaly. Men bulara aýtdym. Başlan. Ýollaşlyk bir ýeke kürsü var prezident. Şeýle 5 adam. Näde 5-iňi men bir kürsüde oturdy. Öz araňyzda alaşyn kim prezident bolmaly, kim ornmasary bolmaly, kim premier bolmaly ýöne diýen zady. Parlamente, meclise degmen. On öz hakkı bolmaly, ol halkyň guramasy. Sol halkyň guramasy näme karar çykarsa, sen 10 san prezident bol, hem şoňa tabyn bolmaly. Terden nukta-i nazardan men ömrümi hereket edip gelenim. Ýöne şol bolmady ýöne 2002-nji ýylda dolanyp gelsek, soňra noýabr aýynyň 5-ine şu karar kabul edildi. Şu kararda ýazylgylar näme? Men orşasyny okap berenme gerekken. Sen ýa goýajakmy özüňde soňra? Dokumentlar hemmesini videonun aşağı kaptalına koyas. Göre ildeşlerimiz hemmesini görsün. Onu koyulanmalı ene şu taýda aýdylanda, biz ene şu taýda создание Хельсинской группы по Туркменистану в изгнании. Yani Helsinki topardı öyle yurdun daşını ya yankı aydeli ne mi diyeyim aydeli izgınani diyeyim Türkmençe söyledim ben hazır ne tapır insanı Yurttan çıkardılar mı? Yurdun daşını mecbur çıkarılan adamların döröden Helsinki toparı şu. Şimdi şuna председатель yani yollaşılık eden şu tada şu teklifi edenler bir avdokulu onun kaptanına yine ikincisi sekreter yine o taydına Ak Muhammed tip yazıldı. Hazır Ak tip yazılıyor böyle Ak boldun son ve sapar. Yine şu ikisi teklifi diyorlar. Ondan sonra tayda yazılanda Paveska dene gün tertip. Gün tertibine girdiren mesele. Asasdani Helsinki grubu po Turkmenistan'ı ve izgınani. Helsinki toparın yankı yurdun daşınına
döredilen Guromasi. Olmaz. Döretmek vardı şu Guromani. Daklaçık, yani şu mesele vardı, dakla ederler. Abdülkulis bilen halmara yani ben. Hı. Sonra ikincisi yankı avi barak rukovodители Хельсинской группы по Туркменистану ve изгнанию. Выступление Kanani diye. Yusuf Kenani. Türkmençeler var. Şol kimi saylamak barada yol başı et saylamak barada Helsinki kitapları o yankı Yusuf Kenan çıkış ediyor. Yusuf Kenan değil yani olsa dövür birleşen Türkmen oppozisyonunun vekili yani İranlı Türkmen. Ol hadrin var o yemede Şveç'te Göteborg'da yaşıyor. Hı. Ol sonra 2007 yıldan sonra yani prezident çalışığından sonra yitirim oldu. Bilemem. Ne için yitirim olan. Aytmam. Ne şey Niyaz ölenden sonra bunlar eller diplomatlı yani dolarlı hemmecinin öyüne aylandılar. Kimi satın aldılar, kimi mezur ettiler. Sonra yönkü opozisyon diğerler hemmecin yitip gitti. Ben son için yakıyordum 13 yıllar Qahtarrayal ağırlığa otururum. Yok şolu. Yusuf Kenan'ın şolun biri. Eştiyen varsa dinledim. Oğlum Göteborg'da menden tutaydan 12 saat poydu yol yöresi. Yani 2007 yıldan sonra şol yigit yoktu. Onu nereden çeviriyorsun? 17 yıl böyle. Enne şol çıkış ediyor, idea şu yani Helsinki toparı döretmek vardı. İnsan hukukları vardı. Kim çıkış etti şotaydı? Yusuf Kenani yani yol İran Türkmenlerinin vekili Almira Sevinif yani ben Ak Muhammed Uel Sapar yazıcı Abdülkulis yani Türkmenistan Fondu'nun yol başlatı o dotunda Türkmenistan Fondu'nun yol başlatı belli etmeyin. Türkmenistan Fondu bilen Adot Birleşen Türkmen Oppozisyonunun yutkaşıklardılar. Değil mi? Yutkaşık o takpullar gidip durdu. Buyurun son eder. Gerek müstahit etmek ya yurdun için olbaşıyor. Yani şeyler var. Sonra Anatoly Fomin председатель Русской общины Türkmenistan. Anatoly Fomin Türkmenistan'ın Ors yankı koçumlayın yaşayan Ors milletinin vekili. Yol başladı. Anatoly Fomin kim? O ömrün Türkmenistan'ın doğulup yaşat geçen bir de Türkmenistan İsrail'li yani futbol komandası vardı. Çok topçusu. Niyaz bilen oňuşmaya bir zatları Orsiýada çykdaýda Moskwada bir uniwersitetde mugallim bolup işler. Şol döwür biz şu karar kabul edemide ol Moskwada ýaşaýar. Maşgalasy bilen näle şol uniwersitetiň gapdaryny opşyt çoň içinde. Onu aýtmak gerek bol ýaşy bir çene baran adam. Indi onun kim var ýa-da? Vladimir Yuryev diye председатель Русской общины Balkanabada diye. Onu men tanamak. Yani bir çıkış etti. Onun märem 20 kilo geçipdir. Men kimdigine maýdyp. Yani o Nevtağ'dan yani Balkanabad ile Nevtağ'dan gelen şol Rus yankı birleşmesinin yol başladı. Bölümü de Balkanabad'da bölümünün başladı. Ene şolar çıkış eden Постановили diye karar kabul edildi. Создать Хельсинскую группу по Туркменистану в изгнании с центром в городе Москвы. Yani Helsinki toparı, insan hukukunu koruyan Helsinki toparı yani Merkel'in Moskva'da dörtmeli. İkincisi koordinatör edip, Helsinki toparının işine koordinatör edip Türkmenistan boyunca bellenmeli Anatoly yani Petrovich Fomin. Ors opsiyonasının başlığı. Ştaýda düşünüş bere näçin Anatoly Petrovich Fomin? Şol döwür Aşgabatdan Moskwa gelim gidim gatykändi. 2002-nji ýyla şeýle niýat eýem elbetde o otly gatnawyny ýatyrdy. Onu ýatyrdy. Emma samolyot gatnap durdy. Yani bir gara ýolun gelip gidip dur maşyna.
Onun ikinci bir ýagdaý, wajyp ýagdaý. Şol döwür Barys Şykmurat ýoldaşlarymy topory bilen ýanky Niýaz we oppozisiýa çykan döwri bular hemmesi Dadonov, Olby, hemmesi şol ýerde ýaşaýardy Moskwada. Şo taýda insan hukuklaryny şu romanda öğretmegimizden şolara gowrak bolsun we ýurdun içinden gelýän habarlary ýurda ýetirmek üçin ýa halkara medeniýetine ýetirmek üçin Moskwada biziň öz büromuz bolmaly. Ine şunu kabul et. Şonçy başa boyun alan adam bolmady. Şonçy Anatoliy Petrovich Fomin şota başlyk edip koordinator edip belli. Başka adam ýok, şunu belli. Ene şoňa goşa kellere Ak Muhammed Sapar, Hal Marat Sayyid, Yusuf Kenani, Vladimir Yuryov. Ýa-da predsedatlygyň goly, ýolbaşçynyň goly ana Awdukulasha. Ene bu adamyň goly bilen şu taýda Helsinki fond töredildi. Indi ben soraklarıma geçin. Geçin. Gatygo boldy zatlar aýdyp bereniňiz, ildeşlerimiz köpüsi bilmemenen bilmeýärdim. Bu zatları açıp fakt bilen görkezdiňiz, köp sağ olun. Indi berde şunu ýaly sorak çykýar. Häzir ene Bolgariýada ýaşaýan Anna Durdy Hacıyev bilen Täjgül Bekmetova Helsinki fondyň başlygy diýe. Onlar näçe edip, haçan geldiler? Nädip geldiler Helsinki fonda? Ne berde sizin adyňyz geçe dokumentde ýöne siz yok berde. Siz näçe görünmeýäňiz Helsinki fonda? Aýdyp bereyim, jogap bereyim. Var ya. Yankı biz fondu dörettik. Anatol Petrovich fondun başlığı maglumat gelip Türkmenistan'ın bilen o maglumatlara azatlyk bilen ýetirip ötür halkara guramalara. Son bir gün bilemek arada näçe wagt geçti. Men onu aýtsam, onu men ýalançy bar. Men hakydamda da men kelläp kompýuterden hemmesi faktlar ýaly. Ýöne bir gün maňa men parlament boýunça kardeşim, fiilgleýän, hormatlaýan o kardeşim, benim kardeşim öýdüm. Aýgul ýanky Aýgul Kakajanow Täjiýew, Türkmenistanyň halk deputaty. Men bilen bile saýlanan o şol bir Niýaza garşy çykyş eden ýurdun içindeki dayan jurnaly bar. Biz aýtdyk, Moskwada çap edilen iki sany. Sonra Borkman, Ürkman, Yaltanman, bütün Türkmenistana ýaýrap düşeden adamsy bilen bile özü gülsünme gel. Maňa da getirip gittiler gece gülsü bilen çok gızlarwada men hakykatdan bir 91-nji ýyl buldum. Ine şol zaman bärik soň muny özüm şu 2002-nji ýylyň noýabryna şol zaman Türkmenistanyň çykarly maşgalasy bilen muny göz tutduğuna saklanyldy. Onu ene misawar bolsa çağalar aýdyp bersin. Olarum häzir Şweýçarda ýaşap hemmäsi ogly gydy. Aýdyp bersinler, nädip ejeleri kakasy göz tutduğuna ýaşadylar, näýasy. 92-nji ýylda ta 2002-nji ýyla 10 ýyllar. Ondan şu buna halkara gysyşlary boldy. Biz ýazdyk, eýtdik, şunu Moskwaga çykdyk şu maşgalar. Ilkinji wagtda soň Şweýçarga gitdim. Şu Moskwa çykanyny men ilkinji gezek kardeşimi 10 ýyldan soň duşdyk gördük. Hep gatykany işler etdik. O taýda bilelikde. Aýyl Kakajanyň ýanky eden işleri ýurda baramyzda arhivler açyp görkezdik. Gatykany çağrılığa bağışlap, enelere bağışlap, sosial durmuşa bağışlap, Niýaza garşy durup, hökümete garşy durup, geriden teklipleri var, eden işleri var, gollanan adamları var. Hatta şol ýeme var. Anna Sultan Ketili var. Oturun derli sanasy. Soňra da bizine Aýyl Kakajanyň alyp gitdi. Maýemedow bilen meni. Şeýledim görün. Şu kütükde oturduk bizimle. Şu baydak geldiğini anladı. Yok. Atı patriot denen anladı. Allah rahmet etsin. Şu tayda amanadını tavsırdı 64 yaşında Şweýçarda. Ýejek bolýan zadım
Bir gün şu maňa can etdi. Ol şu Moskwada şu duşumuzda bardy da. Can etdi. Halmurat diýdi, maňa diýdi, täjegül can etdi diýdi Bolgariýada. Oho, näçe can etdi? Ola bilen hiç ýyl gatnaşamyz ýok. Ora şu Bolgariýada çykyp öz başyna öz gülleri bilen Hajiýew bilen orad nädip şol özlerine oturmaljak. Orad Şweýçarya çykýar, Hajiýew Bolgariýa çykýar. Bolgariýada berenak bolar oturum. Bermejegim görnüp näçe düşünükler. Onun näçe etdi diýdi. Ýa-da diýdi, haýyş etdi diýdi, şu mahallede men diýdi, şu fonda diýdi, döretmeze birini ýyzymyza ura diýerler. Senem şoňa agza bolup haýyş etdi menden diýdi. Menem diýdi, "Wey, aýur, kakajan, biz Moskwada karar kabul etdik. Şu taýda döredýär, herden kifos, fonda şu taýda ýol başlatam Anatoli hani olar nereden çykdy? Ay özellenip diye göz yaşlar menden haýyş edip dur, sen şoňa agza bolup aýtdy diýen. Men bir hir men üçin gaty gen we düşünüksiz bolay kakajan. Biz ikimizden deputat tanıjan ediyen olsa näçe şu hersin kifos emani döretmeli diýilen topar döretmeliýän adama jan eden akbalar. Sen oturdun şu taýda. Mene bilmedim. O şu real dalmak üçin zerur bize gerek diýenden men näçe razylygym berdim diýdi. Soň men elbetde Abdullah jan etdim, soradım. Näçe beýle bolýar diýdi. Ay diýdi, bilmedim diýdi. Näme bolýarny diýdi, soň diýdi, düşünşäýär belki diýip şey diýip aýtdy. Ol düşünşmekligim ýok, hiç de adam ýok. Ine şey diýip bular ine her ayal ikisi Hajiýewler anadurdy bilen bilen ýa-ni ayal ikisi ersiniz kifos grupyny döredýär ýa-da Bolgariýa. Bizim ya benim onu ine şol real kol çakyp beren ursatym ýok. Biz birleşen Türkmen opozisiýasy şol döwür. Bizden biýdin hiç kim etmäk haky ýok. Ýöne enni soňra bir zat boldy. Men şu taýda ýeme 18-nji ýylda Donald gelmek şuwar 2018-nji ýylda Viyanada, Awstriýada bir hukuk goraýjylyk duşuşy bolupdyr. Men aýtdym şol 2007-nji ýyldan soňra ömürler men barjakka şolaň duşugyny halka kömek ýok. Menem olaň diňe mugut berýän höregni mäge ýa töleýän mugut biletleri üçinmi ýa o taýda hödür edýän şamparlar üçinmi ýa lüks gastinsatyndan mihmanxana ýaşamak üçin aýyma mäçekkeldi. Ýöne 18-nji ýylda maňa ýanky geldi kär o döwür men bilişleşýär. Jaňa diýip Halmurat diýip gelsen bu boljak. Taýda sen öňkü köneden märi tanap beren halkara guramalyň ýol başçylary meşdi. Taýda Farid Tukbatulin bar, Nur Muhammed Hanamow bar, onsoň ýanky bir Hajiýew geldi aýaly bilen, onsoň men bardym aýalym bilen, aýalymyň iki dogany bilen, o gyzym bilen biz hemmäň şu taýda gelseňe gowy bordy diýip. Ona şu taýda men gitdim, bardym Viyana. Awstriýanyň ýol paýtagtyny. Hemmejini gördüm şu taýda. Ol öňkü ýerde orta işleşip beren halka agary wekilleri okujaklar da dedim. Näde etdiň, näme boldy? Ay, boldy şol ýaly men düşündirip oturmadım. Inne bir işimiz dowam etse men dedim bir teklip bilen geldim. Bolýa hökmen gollar syýdy olar. Onuň men ol ýüşüp oturan ýerimizde seredin Hajiýew oty aýaly gelenler. Onsoň Hanamow oty, onuň şu taýda gellikärde oty, oň aýaly oty, oň aýalyň aýaly oğullar oty, men oty. Farid Tukbatulin oty. Onuň şu taýda men şolara aýtdym, şunu söýledim, biz dağın bolduk. Ol saýlanyl berdi, hiç ýerde hereket bolmady diýip. Gelin, inni bir halkymyzyň hatyrasyny bileş hereket edelim. Inne gellikärde täze gelen adam diýip. Hiç kimi dawasam ýok, gatnaşygym ýok, pul paýlaşygym ýok. Gelin şu taýda bir täzeden bir hereket edip halkymyzyň hatyrasyny diýip ýüzleniň şu taýda. Bolýa diýdiler hogu. Ondan şu taýda ine Nur Muhammed Hanamow aýdan sözi bar.
Kim gelse gelsin ya şu deydi Ak Muhammed Sapar deyilen gönezgana gelmesin miydi? Şu gelse men yok deydi. Ne diyorsun? Ne bol ya? Men dedim menem gözüm asım çekip oturana terapiş gözü kengzemizden tutuşavurun adamı. Ondan koordinatör edip şu tayda Anadolu Hacif belli. Bilen emmeli olalım menden haytiyeme Farid Tuhbatulun var ayette. Ola etti. Men neydi näme kömek etmeli bolsa, häzir şu kuruma berýän bolsa, şunu diýdi halkara fondlarda näme kömek etmeli bolsa, men elimden gelen edýäni beni boyuna alana. Farid Tuhbatulun iýlik için aýdy. Ondan şu koordinasiya işini bärde kimler gelmeli, kimler gatnaşmaly. Muny derrejik men öz ihtimal ýany Anadolu Hajifa. Olam aýtdy, men näde Hal Murat bilen diňe Skype'ym üstünden gürleşip bilen. Öyle. Ene şeýdip dağadyk, mene bäri ýyma şeýse gaýtdym. Belli kary maşgarat bilen çeýýär gitdi. Her kişi öz ýerine ýurduny. Ene maňa sana öyle kimler gatnaşmaly. Ene ortasyna ýalpylap dur. Ene Ak Muhammed Saparyň adı. Ene Hacifyň uğradan sanawyny Saparyň adydyr. Şol işin bolmazlygy ýa bolmajaklygy. Ana faýda gerek gel şoladan. Men aýtdym, men gözüm aşyň çekip oturan, men o bilen ýurdum içine hasabym bar. Men bu taýda diýdim, sizin öňüňizde hiç çyklar oturjak gal. Ene hemmejik şaýat diýär şoladan. Aýsyn Hal Murat ýalyn söýdüýär. Ene şu taýda men düşünüp galdym. Näme üçin? Ýa-ni hersim ki topar döredemizde familiniň elindedi, soň şuny hajiflere geçirdiler. Näme üçin ýa-tory bar? Kardeşim, yurttaşlar, doğrudur. Şu taýda şu fonda berilýän grantlar bar, 100 miňlerçe dollar. Şonu familin almasyn, şonu öz aramyzda paýlaşylyp edilen dillüşik bolmady. Men hiç zatdan bihabar. Habarly bolsam men şoňa aşagyna gol çekdim. Hani maňa beren habarlary, hani ýazmaça zatlary ýa dillen düşünýärler, aýsyn maňa. Ýok. Diňe birçe ýekece fakt. Ene şoňa esaslanyp men aýtdym oňa. Sen hiç açan halkyň öňünde şu bankda işländiňi sen bilen ora hasabat berýän çäňe men sen bilen hiç diýdim gatnaşygym ýok. Olam maňa aýtdy. Men näde şunu şeýler giýje güni diňe sen garşy işlerini aýdym söýdüme Hajify. Onu men aýdym. O ýazgyda ýok. Men beýle kirenkel ýazga geçirýän adamda men diňe lewdini ynap ýa lewdim bilen aýdýan adam. İçerisinde birinin gepini ýazga geçirýär. Ene şeýle kardeşim. Ben ama şu soruya gelecektim de şimdi öňünden siz nem aýtdyňyz. Indi bu Tercigül Bekmedova bilen Anadolu Hacif Bolgariýa näşil geldiler. Sonra Niyaz'ın dövründe Türkmenistan Merkezi Bankı'nda orunbasar bolup işleyen. Ben şu videomda soradım. 18 milyar dolar nereye gitti de? Bunlar Bolgariya gelişi, bu pulların nereye yok bolup gidişi, şular hakkında biraz geçen videolarınızda biraz aytıp berdiniz de şunda yine bir yatlamayı aytıp berseniz. Näşil gelip var. Evet. Bunu da kardeşim. Yine burada vardı. Yine aydaydı. Şu men öýüm owamy. Şoň içinde näme bolup geçen men bilýän. Şeýle yok ben biledim. Yine ora Merkezi Bank'ın başlygy. Bir Merkezi Bank'ın başlygynyň orunbasary. Olar 92-nji ýylda men şu ýurt azat ýa-ni garaşdyrlygy goşadyrmak üçin çykyldy diýilen 91-nji ýylda bolan ýurtdan gaçyp çykýan çamy, öder çykýan çamy meselem 9 ýyl wagtlary bardy. Şu 9 ýyl Niýasyň pullaryny Merkezi Bank'tan daşary ýurda geçiren şulara Niýaz haltalap ýa wagorlap ýa sana ýa maňa çemedanlap berpar äkidiňde Deutsche Bank'ta goýun diýen ýa ýene bir başga bankda ýa oğlunyň adyny ýa heleýiniň adyny ýa gyýdynyň adyny
Ine geçiren şulara. Nämçin aýdan aklar? Ine şu menem şunu soraýan, näme üçin jogap berenleri ýok soraklarymyza? Men soradym. Näçe gedir? Jogap ýok. Yerden ses çykar, şulardan ses çykmaz. Ýöne şular aly bilmedi, ýagysam duşmanım men. Hep men diýerim tek. Aýdyk geldim, aýdýan aýdarmyn. Oý halk bilsin. Näme ýalan şutaýdy? O halkyň pulu, Niýazyň pullary 18 milliard. Ol 2000-nji ýylyň başlaryny şuň kunyň belki 200 milliard dollaryna barabar harydan bolardy ýa halkymyzyň durmuşyny gowlanyp bolardy. He? Indi bular şol 18 milliarddan bar ogurlan bolsa 50 milyon ogurlan diýerler. Özlerine. Ben kendi adım gururunu etmeyin. Ýöne şu 50 milyon şu sen 4 milyon halkyny satýan. Ya şoň ykbalyny satýan, gelejegini satýanyzmy? Sonra men näçe gaýş etdim şulardan. Talap etdim. Jogap berdim, halkyň jogap berme borçluydum. Ol oraz burun beýle tutup aňrygyna ýörek getdi. Ay, gabyr bol sen diýdim. Hana häziram Şwetsiyada ýaşap otur ölmedik bolsa. Näme üçin halk şondan talap edemek diýdi. Näme üçin saparaga sen 1,5 milyon dollar uğurlapsın diýdi. Çok kata şondan şöýüşke. Emma bilen 18 uğurlanan milyarda ýapça bolarlardan hasaba sorana. Täp bilen hemmesi satyk berýär. Şu sebeple bizler yine yurt dışına çıkmalı bulduk. Maşgalamızı çağırdık taşla Pamrada. Sergizden bulduk. Bütün halk sergizden buldu şuların derdinden. Gatı doğru aýdýan kardeşim. Men onsoň oturup pikirlenýän, oýlanýan ogu. Bular haýsy planetadan geldilerkä öz halkyny, öz milletini, öz döwletini şular ýa dönüklik edip oturan. Ýani-de biz hukuk goraýjy diýip ene terek hukuk goraýjy diýen ýerine geleýin. Ene. Diýen men aýdyp geçen ökmen. Bir ýanky Tersen Kovas roman başlygy var. Çemen hanım var. Son davranışını çıdaman bulardan talep ediyor. Näme üçin Merdan Muhammed vardı işlet ýazanynda. Evet. Ahyrsan çygylyp ýanky 20 suut boldy. Aýyň 10-syna 16-syna awgustun temine barady ýadyýar. Ay ene plan blogger tutully oňa suut ediljekdi. Hey. Näile? İnsanım diýmän şeýle nähil jannar bolýan kemine blogger diýerýär. Ol bir döwleti dolanyrmaly taýýar siýasatçy. Edip oturan işi siýasat. O nerden blogger boldy? Düşýärmi? O näil blogger bolýar kemine? Şolar näme üçin bizim keminemiz var diýen Merdan Muhammed barada. Yankı iyun geçti. Ağustun on mäslerine 2 aýdan uğrap wagtdan sonra press review diýýärler. Ine yssylyk habar, ine plan bloggery o akademikler Türkmenistany suud ediljekdi. Onu özleri mail etmedim. Ýok. Olary basyş edildi. Ol yankı olary garantileýän gurup var. Halkara gurup. Tersen Kovas. Olar talap etdiler näme bereňler. Tersen Kovasdan talap eden ine bizim Çemen hanım. Iýe gün şun bereňler. Olar mezbur boldy kemine barada aýtmagy. Onu otaýda blogger diýip berýärler. Nähili jannar insanda eger keminen blogger diýip atlandyrýan bolsa, ol döwleti dolanyrmaly taýýar siýasatçy. Halkyň gelejegi üçin görüşüçi täze Türkmenistan näme blogger diýip bir 101-nji nomera sokup goýýan. Ştaýda da şo delusionun aýdyp zäherin Türkiýede gaýdy. Dur beren tak, o ýurda baranly bilen habarlaşmaly, görüşmeli, çözüşmeli işlemir kene. Şolan kemine barada aýdandan men ene özüme namys bilýär. Diline de getirmeler eken 3 aýda sedin çykarmadyk adamlar oşo alyan pulunyň hatyratyny keminen diline getirýär. Ene halmara
Aýdýaňyza türkmeniň hak hukukyny gören näme üçin goramadlar şu olanyň hak hukukyny? Haýsy türkmeniň nirde, haçan hak hukukyny gorady? Bir sany faktyny çykar görkezsin. Yok, ýa-ma ana öz aralarına işleyen biri var, o çıkan yani kıyıgıt näme diýer, aýdyp berip otur. Nädip oýnalany, nädip güne salmany. Hatda özüň ol näme Dura Sultan atlandyrýanym bar men. Olama bir ýyldan soň gaçyp gitdi olaň ýanyna. Hep olaň ýükleýän agruskasyny götürmek üçin halis binamys bolmaly. Bolýar, razy bolsa işler bersinler. Ol öz işleri, yani erde işte hasabat boljakdyr, jogap soruljakdyr. Men şonu aýdaýyn. Halmurat aýyn wagtymyzdan kysdy da, ýene bir sany soram bar. Ine SSR döwründe adamlar işlem pulundan 2-3%'ını Sberbankda şot açıp knişka goýadylar. Yani şu ýerde şu videoda şunu soradım. Şu pullar nirde? Yani yine meniň mamamyň sandygynda, yani adamlaryň şu wagtlar yani bir knişka bardy, Sberbanka knişka. Şu ýerdeki pullar yine SSR döwründe bu garip uçup gitdi, yok pullar. Hiç kim hesabam bermedi, nire giden, namaýdan yok. Näme bolan, namaýdanlar yok. Yine şu sorağa beripdim, yine şuna hem jogap gelen yok. Şu hakkında birazcık Almarsyňam hiç açın jogap kardeşim. Hep bular şu pohun içinde oturan adam. Evet, 1993-nji ýylyň 1-nji noýabryny manat dolanşyga girdildi kardeşim. Ondan şol girdilerini, manat girdilerini şun hümmeti 2 manat $1 diýip niýat elan etdi. Ne bolýar? Näçe wagt dowam etdi şol. 3 ay geçmäkä soň manatyň hümmeti kursy ýykyldy. Soňa çelli bular aldylar özleri oşa Orsiýetden gelýän rubullarym çalyşdyrar, manadam çalyşdyrar. 2 manat derege yaramaýan ýa-ni kempudyň daşyna taralýan gapyrjagy bular ine pullyp hasap etdiler-de. Şoň üçin aldylar bular öz pullaryny. Şol 2 manada $1. 100 000 aldylar $1. 1 milyon, 10 milyon onu bir ýanyna turup saranamda. Ýöne 1993-nji ýyldan 1999-njy ýyla çeldi. 93, 90 almaýar, 94, 95, 96, 97, 98, 99. 6 ýyllar şu manadyň kursyny gören bilen adamlar, ýa şunu regulýar deden adamlar. Näme üçin soragym bar? Näme üçin kursy 2 manat $1 diýip elan edilen manadyň kursy bir ýylda ýetmän $1 26 000 manada bardy. Jogap ber. Ene Merkezi Bankyň başlygy, senem orunmasary. Men bilemek, göremek diýip kime alajak bolýar? Kime ýalan söz diýär? Siz görünüp duranda şol döwüşe gymmatlaryna bankyň kursy bar, döwletiň kursy bar. Siz şo valyutany döwletiň kursundan satyp özüňize peýda gören adam. Kim alajak? Men ykdysadyýetçim däl, men bankirem däl, men hasapçym däl, men bugalterem däl. Ýöne göze dürtülip duran zady, döwletde dören 2 kursy şoň dowam edip duranlar. Görüp görmedlige salýan bolsaň siz kim onu? Şoga körmi? Näme oturdunuz şo wezipede onda şunça ýyllar? Ay men niye radylaşmadym diye, men niye şu Merkez Bank şeýtmel diýlenini diýe rady dälim diye. Rady däl bolsam onu näme üçin sen plaşada çykyp karşylyk görkezmedin, protest etmedin, ýa wezipen taşlamadyn. Atoyna diýär. Bulan enter eden oýlarynyň dowamy kan. Ol Garababayev bar bulan ilan çalany. Näil terdegar ýakynlarynyş bolýar men onu tire taýp ýerleýän adamda. Ýöne şol niýatyň ogurlanan $41 milyon var Merkez Bankdan. Onu şo kodlary bilmeýän adam ogurlap berenipdi. Kodlary bilýänim kim? Başlygy bilen orunmasar.
bilemek ýalňyşmasam 10 20 20 ýerine bıçaklap öldürdüler Leningrad'da. Pullarım yok. 41 milyon dolar. Merkezi Bank'tan çıkarılıp akıdıldı. Ne edip onu akıdıp bolmaýar? Düşen, men öýümde şeýip duran zady, menden bir dünya so açar tapman son kodunu bilen kim açıp biler? Umyda kardeşim. Ýa. Şol ediler, demek so kodlar bilen adamlar ediyor. Ne? Şu indi şu pullary halk alıp bilermi soň? Hamrat ağa. Nähil edip alıp bolar? Ya da bu garip uçup gitdi mi o pullar? Alıp bolmazmı? Yok, yok. Hiç de uçup gidemez. Biz eğer adaletli devleti kuracak bolsak, özara gurrun eden yerlerimiz var, bileme halka yeterli mi ya yok mu? Yani şol halkın şol döwür koyan turları var. Şolar biz täze Türkmenistan'ı şu oğurluk edip yurdun daşına çıkarılan milyonlar, milyarda var. Şolun hataını biz halka gaýtaryp bermek. Yine şonun adaletli var. Şola mı edilecektir? Şolun halktan oğurlarını burnunun ýyklygan edip çıkarıp hemmizin halka gaýtaryp bermek. Şolar diýdim diňe hajyp ya orazda beýle kirip gatkan oğlun sapara bilen ýeňiz çıkardylar suratlar bilen. Çıkarılmadygym gatkan. Mene şuňa dokumentler mene ýene oğullar çasy var. Men ýöne pikir edýärdim şolaryň hemmejigini ýurda baramyza şu taýda halkyň ony ýüzleşer. Bulan ýurda barmak niýeti ýok. Bular şu taýda şu näçe şu diktatura Türkmenistan dowam etse bular gül ýaly ýaşaçyk şey diýim ölüp gitjekler soňuny kim görüpdir? Ýa. Bular bir günüm hoş günüm diýip halky piňine saýman ýören bir tapar haramdandylar. Hemmesi parça. Hamrada şurada şu ikinci videom çıkaran soň sağ olsunlar ildeşlerimizden näme şular hakkında informasiýalar gelip başladı. Şu Anadurdu Hacıyev bilen Täcigül Bekmetowa hakkında. Bilmeyen bu ildeşimiz yurtun içinde mi ya da yurtun dışında mı yöne informasiýa geldi. Şunu birazcını yani 41 milyon dolar dediniz, milyar dolar dediniz, doğru mu? Şu Ne milyar dolar diýip. 41 milyar dolar şu Niyas'ın dövründe mi oğurlandı zaten dediniz ya. 1 milyon. Milyar değil, milyon dolar. Yanlış mı? Şöyle yazılan da şu hakkında biraz şunu okap verin, şulara doğru gelen ben bilmeyen yine. Deşiniz yazan Salam Umida diye Anadurdu bilen Täcigül pulları barada gowu tema gozgadınız. Men olaryň 40 milyar dolar oğurladı diýip eşittim diye. Da bu milyardy ýalňyş yazan milyon bolmaly şöyle. Olar uramalardan grant alýar, edýän işlerem ýok, diňe jübüsine uryan bolmaly. Hiç sat peýdasy ýok şolaryň dep yazan. Soň ben Anadurdu Hacıyevleri danışrak tanayan. Olar barada bilen zatlarımı aýdaymasam dep yazan. Anadurdu oğul Sapar Muradova diýip dogany türmäge düşen, ol türmede ýogalan. Aman durdu, Sapar durdu diýip doganlary bar. Olar hem türmede oturup çıkan. Anadurdu daşary ýurtda pul oğurlap çıkanda onun niredenini bilmek üçün ýzyňdan Täcigüli uğradýarlar. Täcigülüň kakasy prokuraturada işlen, Täcigülüň oğlan dogany Mehmede işlen. Täcigüli agent edip ýzyna uğradylar dep yazan. Yakınları diye çağaları yurdun içinde diňe yakınları yurdun içinde diňe çağaları bilen özleri yurda çıkıp giden ilki Anadurdu gaçar Täcigül soň gider diye. Özlerem Daşavuzda yaşayarlar diye. Şun ýaly informasiýalar geldi. Ildeşlerimiz sağ olsunlar şun ýaly informasiýalar berip duranlar. Yok, ol geyliğin var maçada, hemen biz onu bir de uğraydık berdik. Yanlış masam Täcigül'ün dädesinin adı, familyası Sadat olmalı. Hemen de daha soğudu, prokuratura işlen. Onu men neçe men öğreden sonra da maydık berer hemmecini.
Şemen hanım bilýär ya. Şöyle endi bilmedik hem iyisi bolsun dep aýdym. Aýaldogany var, Oğul Sapar Murady var. Ol hakykatdan hem türmeden jesedi çykaryldy. Ýöne näme üçin türme ýygynaldy? Näme sebäpden? O öz ajalyny ýogalym ýüreginden tutup ýamyny sütem görkezip öldürdilermi? O barada hiç bir maglumat ýok şuň üçin. On barabada ýurdun içine çözer elbetde. O gynançly waka adamyň ýogalmagy. Ýöne şu görgülüň ölümini bular 1000% edip peýdasyna ullanýar ýurdundaşy. Ne onu aýtmak gerek. Ýöne şoň aryny almak üçin şonuň jellatlarynyň birini amadyny tutanlar şuňa şeýle anladyk hajy. Şöyle şey yazıyor. Millet bolundy, adalet, hakykat nerede, yalan nerede özüňiz dura bara düşünýärsiň. Şurada şu ildeşimiz yazan şurada Anna Durdu Hacıyev garındaşlarına hiçbirine kömek etmeyen yönetici Gül kömeğe diye ildeş garındaşlarına hazır eçeli de yazan. Indi şurada Halmurada indi yine bir neçe kişiye sorattım. Şular hem vaktimiz az yine şular bir aylık geçeyin. Yine 30 yıllap halk azap görüp geliyor. Yurt dışına çıkmalı olduk. Çağlarımız, maşkalarımız taşlap, nerhili ceviller çektik yurtun içinde. Yine 2020 yılda Türkiye'ye gelen son 2020 yılda halk ayaklanıp başladı. Halk yine şu koronavirüs bahanası olduğu sonra yine Lebap vilayetine Marı'da bir tebiyet bağışçılık olduğundan halk ayaklanıp başladı. En sonunda şehir patladı deyin. Son bir yerlerden bu özlerini opozisyoner deyip atlandırıp bir kömelekler çıkıp başladı. Murat Kurbanov diye, son Bel Saparı var, Düyecisi var, yani var. Son jurnalistler çıkıp başladı. Bunlara soradım, şunca yıldan beri nirdediniz, 30 yıldan beri nirdediniz de. Son 2005 yılda Murat Kurbanov Fransa, yurtu terk edip Fransa göçüp giden. 2020 yıl açılı halk ayaklanan 15 yıl arası halkın yağdayını görmedin mi de soradım. Bunlardan hem cevap yok. Yani cevap verdi. Hiç de cevap veren yok. Cevap veren var onu sonra siz az şunu aydın ben. Bu cevabı dün geldi. Ben onu okuyacak sonra. Siz az şular da bunu aydıp versiniz. Aydı verin yok. Yeme ben ola adamlar bilen näme üçin orta çykany men üçin düşnükli. Maňa wajyp zat halkymyzyň düşünmegi gerek. Ben gaty dogry goýýanda meseleni. Niýerdediňiz ozan? Niýe şol 2002-nji 92-nji ýyldan öz gazabyny görkezip başlady. Sen 2005-nji ýyla çeli niýerde uklap ýapdyň ýa kimin aşagyny diýilen soru bar. Başly men göne aýtmady bolýan. Ondan soň 5-nji ýylda sen Fransiýa çykdyň. Ene bir demokratiýaň öten ýurdy, bir ýaýlady. Fransa elmeden şu meselede göreli bolar. Ondan soňra maten 15 ýyllap niýerde uklap geldiň? Murat Kurban. Näme üçin birden o ýolunda 20-nji ýylda dady beýdat aglap başladyň. O taýda ýa-men gepleşigimde aýtdym. 3 gede ýok men bu iş taşlayan gidýän diýdim. Halkam gerekli iş taýdy. Soň bir çykyşyny aýtdy. Men neydi öyle prezident boldum yani. Militärlen, politlen, möheme, prokuratura aýlyklaryny galdyrjak diýdi. Şu meni gollan diýip edýän hereket. Bularyň edýän jenaýet ene günne halk gargyny otýşarlardy. Enne mene çykşydy baýdy 27-nji sentýabrda diýär. Garaşsyzlyk bayramyna çykyn hemmäňiz şatlanyň begen tan soýna. Maşin sürün, babyrladyň, diýär. 27-nji ýavrlar 27 sentýar tapawut bilmeýän adam siýasatda ne görüp bar? Aslında bizim garaşsızlığımız 27. Oktyabr. Näme üçin 27 sentyabra 1-den geçirildi? Endi bu edip belleň. Elektron prezident başlawy. Prezident edip belleň. Bolçakan 400 000 adam näme üçin o komment ýazan akya gorlugyny bildirýär. Hemmejikler duruşuna ýaly. Mene näme diýjek bilemek. Bollu men şol adamyny görürüm etmeýän goýaýly.
Yok, ben siz görün etmeyen bilirsiniz Halmurada. Yine ben halkın adından soracak şuları. Niye dediniz? 2020 halkın ayaklanınca şu vakti 2020 yılda yüzlerce adam çıktı ayaklandı Halmurada hakkını sorap. Yine sonra emettiler diyen gruplarını döredip halkı dağıttılar. Halk dağıldı şu vakit. Korkutup ne bu tutuldu, bunu içeri attılar. Adamların öyüne gidip familyasını alıp bahane edip her zattan bahane edip adını familyasını alıp şu arada benim hem adım familyam alındı. Şu vaxtlar öyünüze gittiler. Her kimin öyüne gittiler. Şu vaxtda halkın gözünü korkuzdular. Ne için halk ayaklanan içerli niye dediniz siz? Ne için çıkmadınız? Halkın şu yağdaya düşenini görmediniz mi? Katı doğru soru olur. Ben başka ne mi diyeyim? Şimdi yine bir kızıklı zat dönüne şu Murat Kurbanov diyen adam Ukrayna'ya giden Halmurada videosunu gördük onun. Yine aşağına bir neçe sanı komentaryalarını yazdık. Berde yazılan aydan zatları videoda yine ben Ukrayna uruşuna kömeğe diyen Ukrayna fondumuz var. O studentlarım kömeğe diyen uruşam katnaşan hep şu nemeleri komentaryalarda yazın da. Şimdi bunlar bir neçe ay bundan ön şu dünyacı diyen bilen Putin'i goldap Rusya koşulmalı bizlerde gepleşi edenleri yadından çıktı da öyle diyen bunların. Şimdi ne mi? Ukrayna taraftarı oldular. Bunların sebebi ne mi? Son bir sanı komentaryası var. Şuradan okuyun. Son şunu bilen son kurtaralım. Yeme bir bunlar hazır 27. sentyabrda yeme varmalı bunlar. Birleşen Milletler Kuruması'nın baş ofisinin önüne New York'a. Şu takbaranla yine bir demokratiyan taraftarı bir Ukrayna'nı kollayan yine de bizim Ukrayna'da düşen videomuz bir parmak söyleyede bir ödüne yankı Rus aytsa dişovu avtoritet değil yani. Bir orta çıkan adam bir Kaysa'da aytmağa da özüme usluyup göreme yani bir kimi oynayacak böyle ya kimi alacak böyle ne şu var. Yine de yazıptır çok çıkışına sağına bilim atlana veren cevabını. Yani. Yok. Bütün merkezade devletlerin, Kavkaz devletlerinin yine Kuruması'nın başlığı edip sayladılar. Bak gününe yanayın Murat Kurban. Ben sonra başlık deyip aydiyansan barıp yani Ramzan Kadir'den sordum mükemmel ursat ettim şunu diyeyim yani. Bilmeyen o kaperayı oka olmadı. Mene ne diyeceğimi bilemem. Aklı yerine adam diyecek sözlerim derler bu zatlar. Ya Ahmet Akay'dan sordum opozisiyada durun şuun kun Çeçenistan'ın yankı yurttaşının AK Premier Ministeri. Ben sonra can edip sorap bereyim. Gerek borsa Aysın Murat Kurban. Ana olup Şüvetsede yaşıyor. Sonra verip Murat Kurban şuları ya titul almadığını öğredim. Kim kollattır? Han familiyası, han protokol. Hani yalgısı? Kimler katnaştı? Hasan Morlu, nerede oldu? O Ukrayna'da aksam yalan. O bir benden koluna çekip eylazındı. Söyledim. Duşumuz. Duşun Morlu'dan hani devleti işgalleri. O ayıp mı Görkez? Sen kabul kanıdın Görkez. O köçede durup sonra durup. Ay böyle. Ben oturançtayım. Bir eğer fondu şunyalı fondu bolsa faktları bilen bize faktlar görkezdik. Kavizları, faktlar, gol çekerleri çıkar görkezsin. Şunyalı studentlara kömeğe ediyen bolsalar, Türkmenistan'ın, Ukrayna'da okuyan studentlarına kömeğe ediyen bolsa, uruşa katnaşan bolsa, şunyalı bir fond töreden bolsa çıkıp faktı bilen görkezsin. Görkezsin. Bizim elimizde hem faktlarımız var. Haçan gittik, näme kömek ettik, näçe kömek ettik, kimler allı, näçe allı, suratları var, video süjetleri var. O köçet men onu ettim diyen men onu ettim de görkezsen. Halmurada o yadınızda düşen bolsa kim mitinga çıksa yurtun içinde birinciden ak bant
Bağlansın. $500 pul veren, telefon veren de aydan adam bu. Ne adamlara yüzlenip. Şimdi şöyle şunu okuyun komentaryan azıcık yerini şu aydan zadını okuyun. Ukrayna ben soradım. Yani bizim dedim sizin eden işlerinizi görmedik dedim. Tamam dedim diyecek ben dedim gepleşeyim vardı dedim. Rusya'nın bolda indi neme boldu 180 gradus dedim değiştin dedim. Üç gedin dedim neme boldu sebep dedim. Sonra bana komentar yazan. Ukrayna diye Merkezi Asya ve Kafkaz kuramasının yol başçısı edip saylandım. Kuramanın esas maksadı Ukrayna medya ve beyleki kömekleri vermek. Dıvıtı diye, Dıvıtı'nın adından göre. Dıvıtı Ukrayna maddi kömekleri veriyor. Hatta ben özüm Uruş'ta göreşen. Öğrencilerime kömek ediyorum. Her ay biz maddi kömekleri veriyoruz. Onu reklama edip olmaz. Bu videonun manası başka. Azatlığa, Türkmenlere görüşmek için motivasyon diye. Amen. Böyle de o yigit. Ne yapacak bütün dünyanın lideri de ben sana hayran. Bolonu öğrenmesi aysın da onu. Yani bir zat vardı. Şimdi kısa Murat Kurban sen Ukrayna'ya gidince bana haber etmenim şu takbarayım. Valyam? Ben göreyim sen nerede kime ve nahir kömek ediyen ya nerede vuruşuyan. Men sen surata düşüren şu taydı. Men başa ne edeyim? Yema ağlar köse sapak beraymen moğoli mi kana? Valyam bilen nesin şular? Wagt korkalar kimin nämedigini plandat diýip oturmaly. Meniň şartlaryna degijekler ýöne edip oturan işi tiýatry nukdaý nazardan halkymyzyň peýdasyna däl ýa döwletiň ýa gelecegine. Biz onsoň düýpli bula bilen alalaşmayan zadymyz ýurtdaşlarymyzyň bilmegi zerur. Biz parlament respublikasynyň tarapdary. Ýurdu parlament görnüşini ýani meclisiň ýol başçylaryny dolandyrmagyň tarapdary. Men özüm ömrüm boyu iki laptop 91-nji ýylyň märine prezident saýlandy ökün şoňa garşy çykyş edip gelen adam. Prezident strukturasy ne Türkmene ne Merkezi Asya'ya gelişik struktury ýa wezipe ýa guruluş däl. Sebäp bizde intertire taýpalyk duruşundan çıkan halkımız yok. Biz özümüzü bir millet diýip hasap edemdi. Ne şo var? Näçin onu Aşgabatda salanaklar galan milleti. Eger biz bir millet bolýanmasak. Diýmek, diňe Aşgabat üçin prezident saýlamak bütün Türkmenistana lazımmy ýa gerekmi? Gawur bolsun. Emma şo taýda beş welaýatyň millet wekili oturup mecliste karar kabul eden ýerlere deşik taparmy? Niýasy ýa Atalowul. Samsuklar ya näme? Şular. Onun için biz diňe parlament respublika tarapdary Murat Kurban şo 10 kursyna oturup ýa-ni hökümrawalyk etjek bolsa öz işi halk kabul edermi, etmezmi? Ol başga ýok. Ýa men öz çykyşymda da aýtdym. Staýda da aýdýan. Gaýrat et, ýurda gelende ýanyndan goýman bolsa param alyp gel. Ona şo taýda görüşeli, duşaly halkyň önüne görüşeli. Dinleýän üçin da bolun ýurtdaşa salam bermek başda unutup durup, salam kabul edin. Indiki gepleşiklere selam sag otur. Umyda da bol çağıran üçin men indi ýola düşmedem, ýa-ni ýarym sagatdan otla minmesem ondan sen günahkar bolýan. Bolýar Hamratda köp sag bolun geleniňiz üçin. Köp garaşdyk. Edem seni işleme öğren minnettar, dowam et. Ahyrdan adalet ýeňjekdir. Sag oturun, sag duruşaly. Şu informasiýa uradan ildeşimiz hem köp sag bolsun aýdan. Şunu ýaly informasiýalaryňyz bolsa ildeşle uradyk durun. Biz şu ekrana çıkarıp aydarız sizi faktları bilen. Sağ olun, Hamrat ildeşler. Sağ olun.